Owganistan'ın demir alygyndaky garkyn etrafında köplük bolup ýaşaýan etnik türkmenleriň orta derejedäki diýilen gatlygynyň adaty bir howlusy. Köp agdaly maskalalarda adatça bolsaýaly aýal ýylar tikin satyn, oglun usaklar hem mal gara bilen gümrah bolup ýörler. Yerli sertler gözüňünde tutulandy. Gürrüň gidýän hojalykda, degislilikde arym döwrany sürmek üçin göräýmäge ýeterlik sertleriň bardygyny hem aýtmak bolýar. Emma nähili hem bolsa bu maskalada bir zat eýem 7 ýyldan bäri ýetmezçilik edip gelýär. Çağı çugularyň atasy, maskalanyň diregi, gartasyn ene atanyň hostary Muhammed Murady 7 ýyldan bäri Türkmenistanyň türmesinde saklanylýar. Muhammed Muradynyň gartasyn 70 ýaşyndaky atasy Öwüzdürdi Haja ağa öz oglunyň Türkmen owgan serhidindäki dawaly ýerlerde mal bakyan mahaly tutsak edilendigine aýtýar. Bismillahirrahmanirrahim. Menin adım Hacı Öwüzdürdi. Menin oglum Türkmenistanda. Bende 7 ýyl boldy bende bolany. Menin oglum näme sygyr wagt ýöte gaýrada. Goňşaýym taýamyz Türkmenistanyň eskerler alyp gelip gabak goýan. Mana biz 3-4 çağajyklary bar bilen sergezdan 7 ýyl boldy gabaglygy. Biller haýşet ýörsün berdim Muhammed Türkmen maşdam bir gaýrat edip men oglum goý berse menem garryn bir oglumy görsem haýşet ýön arkadagdan bir goý berslik bolan pilläşi bilen oglanyň noň gunahyny geçse mana bu çağajyklary bar ağlap otyp billerem ağlaşyp otyp bir gaýrat etse hem taýamyz goňşymyz gowmyz hemmemiz bir türkmen bir adam bir atadan ýaýran şun bir gaýrat edip biller ýalbarýar haýşet ýör. Muhammed Muradynyň ejetide 23 ýaşyndaky oglundan jyda düşenden soň ağlamadyk gününiň bolmandygyny, her pursat perdendini doga dilek edýändigini aýdýar. Ogul meni Türkmenistanyň prezidentine ýüzlenip, göz ýaşlaryna bogulup, oglunyň azad edilmegini haýys edýär. Yaman gyn gün görmämeli, aman izin gilaýadyr inşallah prezidentimden haýys etýän. Her ne bilmez bola yaşmaytalar bile yaman günümiz gyn edýärmizem derýär inşallah prezidentimiz her ne bize rahmet aýaty baýtýan her ne inşallah şu güna geçişlikde her ne utan öldür bilet olar da bir ağray berse aman tawsul gilaýaty putatan dilä botyr. Rahmetli prezidentimiz bir billere de rahmet çağala bile yaman günü görmämiz gyn. Günahyny geçaýaty botyr. Hal çıtyklar tutmaytylar bak ýöne bir taglyk bile bilmez bolaya. Muhammed Muradynyň atasy Öwüzdürdi ağa oglunyň baly bilen ähli ýere ýüz tutandygyny, emma hiç ýyly netije alyp bilmändigini häzir bolsa, soňky umydyny Türkmenistanyň prezidentine baglaýandygyny aýdýar. Saç takkaly ağaran Öwüzdürdi agady. Oglu bardy söz açandy, göz ýaşyny saklamak kyn düşýär. Ben mana her ýere baryp gördüm, konsulgerlige bardım, saparada da bardım, wezarat harjada da bardım, 1500 ýere aryza berdim. Bir gaýrat etmeň oglum goý ber hiç ýere hiç bir derde dua tapylan ýok. Her ýerlere baryp gördüm. Mana sepiriň ýanynda naçyola bardım, ýalbardym, hiç bir kemaý eden ýok. Bir gaýrat edin men oglum goý berjek boluň. Gaýrat edin men sizden dilýän arkada, hemme türkmeniň arkadagy, siz jümle türkmeniň paşasy, siz bir gaýrat edin ikimiz hem saýa, goňşy. Meniň şu oglum şu türmede ýaty, bayramalda ýaty, 7 ýyl boldy. Gaýrat edin men çağadan bakmam maksatda mana menin bir 70 ýaşan garry bir gaýrat edin sadagaňyz bolaýyn men sizden dilýän ýalbarýan mana näçe ýerlere baryp gördüm biz sizlerden hoş. Muhammed Murady mal wakyp ýören mahaly onuň bilen birlikde goňşy hojuluň 20 ýaşyndaky ogly Seyit Murady hem türkmen serhetçileri tarapyndan tutulup Bayram Ali'niň türmesine batyryldy. Onuň ejeti Jumagul eje Türkmenistandaky her güne geçişlikde öz oglunyň hem azad edilerini umyt baglap oturandygyny aýdýar. Dilap oturduk sokoy berslikde babulaýaty telewiziona maňlaýdyra bu tirtileňe dilap şat goý beraýa hudaň öz ýol beraýa prezidentine hudaň goý berdi ýüregine getirýär diýip dilap otyr gaýrat edin mana maşgalasyna goşdun taýyrlaryna baksyn menem indi yaram ýok. Gözüm içinde boldy ağlay gaýrat edin. Jumagullyny agtyklaryny daşyna üýsürip öz artasy ňasy sebäpli olara garamagyň barha agyr düşýändigini, ellerini owqalap ula arman bilen gurrun berýär. Mara islam saýgaçyklar bolýarsoň taýyrlaryny bakyp otyr hudaýdan dilap ýerine bir gilaýa ama öz iýe bolaýar diýip sizden dilýän Allahdan dilýän. Hudaň öz ýol berýär taýyrlaryna goşaýar diýip dilýän.
Mana prezidentim sizden haýyş etýän arkadagym bolýarsyňyz aýdan dilýär sizden. Mana şu tagylarna usaýat etýärler bir ýol berýär Allah goýdy. Seyit Muradi'nin doğunu Akmurat, Türkmen resmilerinden öz doğununun boşadılmağını haýyş edýän pursady damagy dolup, ağzyny zordan saklayar. 4 doğum bolýar. Atamdan gömedildiğini giden bildirilen yok. Soyeke doğanım kabul çekiyor bu gilaya bitiyor. Biller sokençilin ne meduatı oğlu ayal gayrı bitiyor. Emme daim emme Hudaýa tilawaty etdirýändimi sen haşet ýaşa doğru goýberdi. Muhammed Muradi'nin ve Seyit Muradi'nin tutsaw edilen ýeri iki döwletiň arasyndaky dawaly sebit bolup, ol boýunça dürli oňuşmazlyklaryň hem bolandygy aýdylýar.